Bir günen Guriyer, deniz we hova arkaly Ukraina garşy hüjüme başlayan Orsiýet 25 fevralda paýtagyt Kiýewiň eteklerine aralaşdy. Ukrainanyň prezidenti Volodymyr Zelenskiň ýerden maglumatlaryna görä, Rus harwlary şäherlere we harby bazalara hova zarwalaryny urup, goşunlaryny we tanklaryny berip 137 parahat ýaşaýjyny we harby işgär öldürdi. Rus raketalary 25 fevralda Ukrainanyň paýtagtyny nişana aldy. Batywalyjy güýçler Kiýewiň eteklerine aralaşdy we prezident Zelenski günwatary öz ýurduna has köp kömek edilmegin sorap ýutupdy hemde şu wagtda senli yglan edilen sanksiýalaryň ýeterlik därligini aýtdy. Orsiýetin Taşary işler ministri Sergey Lavrov Moskwada egerde Ukraina goşuny boyun egse Orsiýetin gepleşikleri taýýardygyny aýtdy hemde batywalyjy güýçleriň ýurdy sütenden azat etmek isleýänligi baradaky sözlerini gaýtalady. Paýtagyt Kiýewiň hökümet etrawyna ýakyn ýerlerde hem ýarag, atışyk sesleriniň eşdilenligi habar berildi we Zelenski Rus goşunlarynyň üst tarapdan goşun we tank sürüp raýat sebitlerini nişana alýanlygyny aýtdy. Paýtagtyň demirgalygynaky obolon etrawyna Ukraina güýçleri bilen Rus goşunlarynyň arasynda barýan çaknyşyklar barada habar berildi. Kiýew häkimetleri obolon sebitiniň ýaşaýjylaryna çaknyşyklaryň güýçlenýän şertlerini köçelere çykmazlygy tapşyrdy. Paýtagtyň akwaly baradaky gorku watyryň artýan wagtynda Rus güýçleri demirgalykdan we demirgalyk günnegordan Kiýewe ýakynlaşýar diýip Ukrainanyň ýaragly güýçleri 25 fevralda aýtdy. Ukraina goşunynyň Facebookda beren maglumatyna görä, bir ýerde berk gaýta ulgören Ruslar Kiýewe hüjüm etmek üçin demirgalykdaky Çernihov şäherinden aýlanyp geçmäge ýanaşýarlar. Kiýewde goşunlaryň habar bermegine görä Ruslar Günnegordaky Kanatop şäherini ele geçirip şol ýerden Kiýewe tarap ilerleýär. 25 fevralda ýerden ýaýradylan videoda prezident wepat bolanlary kahramanlar diýip atlanyrdy we 24 sagatdan hem az wagt içinde söwüşlerde 300den gowrak adamyň yaralananyny aýtdy. Ukraina harbylary Kiýewiň 60 kilometr demirgalyk günwataryna ýerleşýän Ivankov sewtini alym merdimli söwüşleriň bolanlygyny habar berdi. Şu gün en kıyın gün bolar. Düşmanyň niýeti Ivankowyň we Çernihowyň gapdaly bilen tank kolonnalaryny Kiýewe tarap geçirmekden ibaret diýip Içeri işler ministriniň geňeşçisi Anton Gerashenko Telegramda aýtdy. Olar adamlary öldürýärler we asuda şäherleri harby nişana ýurýarlar. Bu elfenç we hiç gaçan bagyşlanmaz diýip prezident Zelenski aýtdy. Prezident Odessa sewtindäki zemini, ýagny Ýylan adasyndäki şerhet gorugçylarynyň ählisiniň öldürilendigini hem habar berdi. Olaryň hemmesi Ukrainanyň gahrymanyň ýokary derejeli syla bilen hatyralanır diýip prezident aýtdy. Ukrainanyň şerhet gurlugy adanyň Rus goşunlary tarapyndan basylyp alınanyny habar berdi. Çekýän ýetkilerine garamazdan Zelenski Ukrainanyň ýaragly güýçleriniň ýurdy dünýäniň iň güýçli döwletleriniň birine garşy durup, aňyrbas derejede ýekelikde goraýanlygyny aýtdy. Şeýle-de prezident öz ýurdunyň Russiýa garşy söwüşde ýeki galdyrylanyny aýtdy. Ol kim biz bilen bilelikde söwüşmäge taýýar. Men hiç kimi göremok diýdi. Russiýa goňşy ýurda meýilleşdiren sosuny 24 fevralda daň atmanka başlady. Şäherlere we harby bazalara howa hüjümlerini amala asyrdy we türlü tarapdan goşun we tank berdi. Gorunmak ministriniň ornwasary Günnegor Donetsk sewtini Ruslaryň agyr topokuny tutanlygyny aýtdy. Ukraina resmiýetleri öz güýçleriniň Ruslar bilen köp frontda söwüşýänligini we dünýäniň iň erbet ýadra betdagçylygy bolan Çernobil ýadra defgasynyň ýerleşýän ýerini elden giderenligini aýtdy. Şeýle-de demirgalyk Günnegordaky Sumy we Kharkov sewitlerinde gün ortada bolsa Ukrainanyň iň möhüm deňiz portu bolan Kerson we Odessa sewitlerinde güýçli atışyklar boldy. Ukraina BMG-nyň Adam Hukuklary Geňeşinde gysgaly çekişme geçirilmegini sorat diýip Birleşen Milletler Guramasy aýtdy. Bu talap Russiýanyň Ukraina topraklarynaky düşmançylyklar sebäpli ýurtda adam hukuklary ýagdaýynyň adatdan nasary yaramazlaşmagyna jogap hökmünde edilýär diýip Ukrainanyň BMG-daky elçisi Yevgeniy Filipenko prezidentiň forumuny Jeneweden iýerilen hatda aýtdy. Geňeşiň prezidenti bu talap boýunça 47 agdaly gurama bilen duşar we ýagdaýy ara alyp maslahatlaşar.
Guramaның 28 fevrarda geçirilecek esasy ýyllyk meclisinde gysgaly çekişme geçirmek üçin seslerin ýöneköy köplügi zerur.